Ýüzlenji jelese dersi Sunene Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiyai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu günler elhamdülillah indi güýzüň günleri. Gyşda golaýlap gelşi ýuwaş-ýuwaş uzak gijeler öwde. Onsoň şu uzak gijelere Pygamber Huda aleyhisselam ganimetun baridetun diýipdir. Bu diýaljak ganimat diýipdir. Ganimat aslynda meýdan jeňde tapylýan zat. Pygamber Huda aleyhisselam şoňa da ganimetun baridetun diýipdir. Bu diýaljak ganimatçy diýipdir. Otam şu gijeleň çyndan gadyryny bilmeklik gerek. Hem gije taýdan nygmat, hem gündiz taýdan nygmat. Gündiz taýdan näme nygmat bar? Gündiz taýdan gysgajyk gülle bar. Otam şu gysgajyk güllerde arada tutmaklyk nefil arada. Pygamber Huda Aleyhisselamyň öz mübarek sünnetlerinde aýyň 13-i, 14-i, 15-i Arabi aýdan türkmen aý bolýar-da. Şol gün üç gün aýda arada tutmaklyk ýürekden weswesäni aýyrjak diýipdir. Beter bir gawy zatda ýagny. Aýy belleseň, aýyň on üçi, on dördi, on bäşi haýsy bir güne tutsun, jumga tutsun, şenbä tutsun, üç gün yzly-yzyna arada tutmaklyk. We ondan bärde-de duşenbe bilen penşenbe arada tutmaklyk. Otam şol beter bir ulakan bir nygmat. Pygamber Huda aleyhisselam öz mübarek bir hadisi bar, Tu'radu alayya a'malukum diýipdir. Ýani siziň amallaryňyz ummatda ne kadar amal bolupdyr, ne form bolupdyr, şu maňa arz edilýär diýe. Ýani hemşiren ki biziň amallarymyz Allah tebarek we taala arz edilýär ki kabulmy ýa kabul däldiginiň hakynda Näme edipdiris ýa näme etmäpdiris? Ummatda-da şu form ämallar, zatlar Pygamber Hudaýsalama-da ärzi ämal bolýar. Otam şonda haýsy bir amal gawy bolsa, şoňa Pygamber Hudaý aleyhissalatu vesselam Allah Taala şükür edip, başdaky günäliň zatlaryň hakynda şoň hakynda istigfar etýär. Gadym döwleti Osmanyda Muhtelef patyşalar geçipdir. Şu Türkany Osmany bar. Şolaň da aňyr türkmen. Öz tohum tijinde de bir gawy adamlar bolsa, şoňa da bir iftihar etmeklik. Şonda adam ol näme özüňkiden bolanda şoňa görä boljak bolýarsyň, meňzeş boljak bolýarsyň. Şu tada Abdülhamid Sufi özi sofylardan şun şumam şi ýaňkyla Türkany Osmanyda sofçylyk diýen bir zat barmyş. Çünki awaldan bar zat tabi. Esli tesewwuf diýen zadyň özi hol gurun dowam, sewwam, çaram, penjam ta şondan bäri sen Imam Gazzaly etseň şo çyn ulakan bir piriň biri. Bärde Mowlana Jelaletdin Rumy ulakan piriň biri. Bärde Abdulkadyr Jilany ulakan piriň biri. Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleýh ulakan piriň biri. Ibn Kesir rahmetullahi aleýh, Ibn Juzi diýe, Ibn Kaýýim diýe. We hatda şu wagt şu gaýry mukallidler ki mezhep gerekýär diýip sopçylyk düşünmän gezip ýörler-a. Şolaň ulakan başlyklary kibar ahim ýaňky Şeýh Ýusufa Garzawi bolsun, şo-da sofi. Şo-da sofçylygy ki bir mebnaýy Kuran sünnet bolsun, şo-da täýit etýär şuny. Otam ýaňky Abdülhamid Sufi ol Türkany Osmanyň bir gudratly patyşasy öz her gije ýatmazdan öňçä Pygamber Huda aleyhissalatu vesselama bir has iberýän salawaty barmyşdyr. 100 dänedir, 50 dänedir, 200 dänedir. Belli bir iberýän salawaty bar diýýär. Otam bi bir gije munuň hem iberýän salawatyndan hiç kimiň habary ýok. Oşa amalyndan esen ähediň habary ýok diýe keşdada salawat iberýär her gije ýatmazdan öňçe. Otam bir gün bi daň atýar. Hawa, bagyşla, şo gije bir gije bi ýatyk galýar. Ýatyk galýar. O ýatyk galyp-da Şo gije şol salawatlar şondan sowut boldy diýýär. Osam erti daň atýar, zat etýär, hoba ýadyna düşenok otasam ýatyp galany, ýani ýaňky wezipesiniň ýatdan çykany, da edeni. Osam şo suratynda gelýär, tacı tahta Darul Hilafa gelýär. Oşa suratynda otyka osam aňyrdan namalar gelipdir, zatlar gelipdir, okyylmaly namalar patyşaň öňünde. We ýaňky namalara jogap berilmeli, arzy-hal edilmeli, näme bar, nirde näme bolupdyr, näme bolmapdyr, bir ulakan bir imperatoriýa islamy da. Ýaňky patyşa Abdülhamid Sufi. Ýaňky öňünde biri bar, oňa paşa diýerler. Otam ol namany okyý diýýär. O namany okyjak gala açma okyma. Näme nama, namany näme okymadyň? Onda Soltan Salamat şu gapyda bir dur diýýär, bir däliň biri sende algym bar diýip gelip dur diýýär. Sende algym bar diýip gelip dur diýýär. Patyşahy memleketden bir adam, amy adam patyşada algym bar diýip gelip dur. Biz-de osam oňa oňa biýan berip, muny sag-aman ýola salýas, gidenak ýene urup gelip dur. Şu men senden algym bar diýip aýtýar. Osam şu wagt şo nirde diýdi. Osam başda diýdi. Osam getiriň şony diýdi, osam ýaňky. Osam geldi diýdi, osam öwe. Osam näme diýýän diýipdir osam. O näme seni algym bar diýipdir. Hakymy almana geldim. Ne form algym bar oglum diýýär oňa. Sen menden nirde mamla etdiň, näme etdiň, näce algym bar seniň menden diýýär. Onda men bir işläp beren adamdym, täjirdim. O şu forum men köpden köp işledim, ýöne lep şu wagt bokurdagyma çenli men diýdi, bergä çümügil diýdi. Omy ýanyndaky paşa diýen ýaňky Soltan Mah Abdülhamidiň Marahim ýanyndaky şol namalar okaýan oňa diýe, algyň aýtsana sen diýe. Sen başga gürrüň berýäň-a diýe. Omy bir ýüzüň gözläp ýene gürrüň bermän durýar. Men diýe bokurdagyma çenlim diýe, Bergä girdim diýýär. Oňa her gije Hudaýtadan doga etýärdim, Ýa Alla men şu bergimi asan et. Şu müşkilatlary asan et. Otam şondan diýýär, öten agşam Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellem meň dişime girdi. O maňa aýtdy, şeýle-şeýle, mundan bararsyň Darül Hylafa, biziň Hemidimize aýt diýipdir-de. Biziň Hemidimize aýt, Öten agşamky ibermeli salawatyn ibermedi, ýatyk galdy. Şony aýdarsyň we şoňa-da aýt ki, meň bergimde ber diýip aýt şoňa diýip. Ýaňy patyşaň gözi dört bolýar ştada. Näme diýdiň diýýänka? Iňki bir gawy bir kelemesi näme? Biziň Hemidimiz diýipdir-de. Hamido nä diýýär? Biziň Hemidimize aýt diýipdir-de. Ol ýaňky doňýar patyşa, küllen ştada. Dur diýipdi ýaňy. Şeý diýen çykar akanam bir ulakan halta pul eline berýär. Ýaňky aýdan ýamaşadan aýt diýýär. Onda biziň Hemidimize aýt, dur diýýär. Şo biziň Hemid, şoňa hoş ha. Şu biziň Hemidimize diýen ýerini hoş. Dur diýýär. Ýamaşa ýene çykarýar, ýene berýär. Ýene ýaňky aýdanyňy aýt diýýär. Onda biziň Hemidimize aýt, dur diýýär. Şo şony edafa geçirenak. Şo şo aýdanyňy aýt, dur diýýär. Ýamaşa ýene halta göterýär, ýene berýär. Oň ýamaşadan ýene şony aýt diýýär atam ýaňky. O gapdalyndaky otam jydamany baba alallaň bolmadym diýýär. Ha, üç halta pul alypdyr. Onda diýýär, alanyň bar ýogy diýýär, ýetjek muňa diýýär. Ýene aýt, ýene aýt diýýär atam. Ýamaşa ýene berýär. Ohm diýýär, massalamet gidiber sen diýipdir. Dört halta ol okan, ýani sikkeleri nämeden nogradyr, gyzyldyr, Allah bilýär, muňa berýär, o hulasa muny ýola salýar. Otam ýanyndaky paşa muňa diýýär, Jenap Soltan salamat, sen-ä muňa iň hemme pul berdiňmi diýýär. Wallahi billahi diýýär, eger diýýär, patyşalygymyň diýýär, hemmesini islese-de, Bar ýok islese-de men şoňa bererdim diýdi. Geçi bir keleme sen indi hesap et. Şon Allah Taala tarapdan bir şoňa habar gelipdir ki sen makbul. Peygamber Hudaý aleyhissalatu vesselam şoňa aýdan ki ulakan zatdan hamid o näme diýipdir. He? Sen biziň hamidimiz diýipdir diýenini bilýäň. Otam şu ýani ýagan bir ulakan bir nimet da. Şo gaýgy biziň de ýüregimizde bolmaklyk gerek. Ýa biz Allah Taalanyň ýanynda nä forumka? O Pygamber Hudaý Aleyhisselam biz nägadar muhabbetimiz bar. Arada biz Murşid sahip bilen gürrüňdeş bolamyzda, oşony men soramak gapdalda biri sorapdy da. Ony şu zamanda Pygamber Hudaý Aleyhisselam az dişde görülýär diýýär da. Kän görülenak diýýär. O Murşid sahip diýdi, muhabbet az Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diýdi. Muhabbet az diýýär da. Ki şon muhabbet sen bir adama muhabbet artjak bolsa sen şony tanymaly bolýaň. Sen şoň barak şahsyýetinden agahyň tapma bolýar. Şoň ahlagyndan sen agahyň bolmaly, şoň edermenliginden, şoň hususyýet ahlagysyndan, şoň güzeştinden, şoň sehawatyndan, hulasa sen bir adama sen bir mezzup bolup sen şol adamy gawy görjek bolsaň, sen şol adamdan şynahtyň bolma bolýar. O şo taýdan biziň şynahtymyz ýok da pygamberimize dogry. Onam şo taýdan pygamberimize muhabbet edip barahym ýani men towsiýam şi ki güne biz belli bir wagt bellesek ki Allah tebarek we taala Kuranda ulakan tabşyran zady ýani başga zatlara Allah tebarek we taala bir mygdar belletipdir de 5 wagt namaz diýipdir Hudaý taala. Onu arada ýyla bir tarap bir aý. Galan nefil tutsaň sogabyň bar, tutmagyň günäkärçiligi ýok. Osam saňa ömrüňde bir tarap haç. O şoňa meňzeş bar ahym bir edafa bir has ybadatlar her haýsynyň öz häd-hududy belli. Emma Hudaý tebarek we taala şu zikr etmeklige galanda uzkurullaha zikren kesira. Allany ýatla köp ýatla diýipdir-de. Hesap et Hudaý tarap bir zada köp bolsa nagadar köp bolmaly şo. Oňa bir häd-hudut ýok-da sen indi. Onsoň şu Allah Taalanyň muhabbeti ýürege gelmeklikden çürim şo oturyp bar güne bir belli wagt Wagt bellemeli la ýatmazdan öňünçä her kim öz zendigisinde bir wagty farygy bolýar bilýäň. Aga men hamana falany ikinden soň işden çykýar. Agşamdan şamdan soňra ta ýata çenli wagtyň faryg seň. Sen gaýdybilýäň mesjide ýarym sagat atdan öňünçä aga oturyp meştada Subhanallah welhamdulillah we la ilaha illallah wallahu ekber ba täenni ba mana ba fehm ba azameti ki Hudaý Taala gaýyl bolup dursuň şu Allahdan oturyp ýatlamaklyk. We şo-da Muhammet aleýhissalama bir ýüz tarap salawat ibermeklik we günäniň hakynda istigfar etmeklik. Indi şu zatlara biz wagt bellemekligimiz beter gerekli zat, beter wagt gerekli. Şu zatlara wagt bellemeklik gerek. Onça da adam bolsa sap şu da diýýär-de, ki Pygamber Hudaý sen näme diýişde görülmeýär? Onda çünki muhabbet az diýýär. We hatda Allah Taalany şu wagt näme diýişde görülmeýär? Hudaý Taala ne diýişde görseň bolýar da. Sen sen şu dünýeden gitýäň o dünýä, şu dünýeden çykýaň sen uklaňda, ençeme ulamalar Allah Taalany görüpdirler diýişdi. Nagda ha kitaplar ýazylypdyr şuň hakynda. Yani gadym-gadym ulamalar, hem bäze şu gaýry mukalletler bardyr, ente çykyp otaý aýtýan zady bir zat, hurafat bir zat diýemesi bardyr. Emma nagadar ha ulamalar we Allah Taalany diýişde görüpdir. Hatda sen hesap et, öde bir geň zat da, ýa Erjep Ahun Hanefi bar. Erjep Ahun Hanefiň özek ýanyna baramyzda, Şo bende-de şeý diýipdir, men Hudaýtan diýşini gördüm diýýär. Oham diýýär, maňa goşgy oky diýip aýtdy diýýär. Onda ýa Allah özüňe goşanymy okaýaýynmy ýa pygambere goşanymy okaýaýynmy? Muny pygambere goşanymy oky diýip aýtdy diýýär. O meni okyp berdi. O Hudaýtan näme boldy atka Hudaýtan näme boldy Hudaý Taala-da? Näjirlik ýok, o tawsifden ol pak ýok Hudaý Taala bir bimekan, bimesal zat Allah Taala. Ýöne eý Hudaý Taala kyýamatda bir näjire görjek Hudaý Taalany? Bir bimesal görjek Hudaý Taalany. Eýni şi aýyň on dördüni görmeklikde Pygamber Hudaý salam aýa bir-biriňize siz päsgel berersiňizmi? Şu külli ha Kümüşdepe üýşsün, aýyň on dördi göňde bolsun hi. Külli Gülüstan üýşsün, aýyň on dördi göňde bolsun. Ha külli Iran üýşsün, aýyň on dördi göňde bolsun. Bir bir adam birine muzahym bolarmy? Hemme kişi şeýle görüp başarýar-da. Hiç müşgil ýok. Eýni şu aýyň on dördüni görşüň ýalak, şo Hudaý ki ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklap dur, ýyldyzlary saklap dur, gijäni getirip dur, gündizi getirip dur, ýagyn ýagdyrýar, gyş, güýz, ýaz hemme zady getirip dur. Şo Hudaý ki biziň hemmejemiziň kalbynda gurduryp dur, içinde näme hyýal, näme pikir ondan-da habar bar. Hemme zatlardan habar bar. Şo Hudaýy kyýamat gün görmeli. Şo Hudaýy ýataňda-da, ennewm ahul mewt, Uky diýýärler, ölüm ölümiň dogany-da. Bu-da şo bilen dogan oglan şu. Ne dogan? Ikisi dogan, dogan oglan ne? Dogan şula. Onuň üçin ýataňda sen ma Hudaý Tagalanyň dişini görmeklik. Emma näni görmek az boldugyny bilýäňmi? Çünki şi muhabbet az. Recep ahun tagsyr bar, köp wagt ben mürid ýatyda. O Allah tebarek we taala men nirde, Allah sen nirde tap bolajak diýlende hadisde gelýär ki men ýüregi döwlen adamlaryň ýanynda diýipdir-de. Ýüregi döwlen adam eke sähet-sagameti gaçypdyr, aýdany bolanak, diýeni bolanak, köp wagt bäri bende meriz ýaty. Köp wagt bäri bilýäňmi? Otam Allah teberek we taalany dişde görmeklik bir ulakan döwlet. Nädip görülmeýär? Görjek diýip görüp boljak zat ýok. Ýöne Hudaý Tagalaň muhabbeti az. We näme diýip Pygamber Hudaý sallam dişde görlenak? Şo oňa-da muhabbet az. Oşa muhabbet ýürege geljek bolsa näme etmeli? Şoňa bar oturyp sen asyl keşi bir belli wagt bellemeklik, bir-de bir ibadat-da has. Belli bir wagt bellemeklik, has Allatany ýatlamaklyga, ýogsam biziň boş wagtymyz kän geçýär ki. Sen şu agşam şam ýanynda soň ýa sen sen näme etýäň? Oňa otur sen pikir etşiňe näme etýärsiň? Bir ilah etýän işimiz ýok. Haliki biz rahatjak gaýdyp başa geçmese-de, belli bir wagt bellemek mutaladan çürim, belli bir wagt bellemeli, Kuran okymadan çürim, belli bir wagt bellemeli, Şoňa meňzeş oturyp zikr etmeden çyn, nagadar bir Allah Taala bizi ýakyn ýakyn etjek, ýagny nagadar bir Hudaý Taalaň aýtýan bendesi bolup biljek. Ol ol gün çarşenbe gününe terjimede geçdi. Ki wagan Hudaý Taala çyn bende bolmaklyk. Näporum? Hiç zat däl, birçe gadam bar, şuny basmaly, ikilenji gadam bar, lap sen Allaň welisi bolýarsyň. Birçe gadam bar, şony basmaly fakat. Mä min abdin athara hawaýa ala hawahu Ha. Allah Taala gasam içip aýtdy. Üç lafz bilen bilýän. Üç lafz bilen we izzeti we azameti we jalali. Men izzatyma kasam diýär Hudaý Taala. Azamatyma kasam, jelalyma kasam. Ma min abdin. Mamla iki tarafy ýöne. Hiç bir bende ýok. Atara hawaýa ala hawa. Öz haheşatlaryny feda etse, meni Allah'ın razy etjek bolup diýär. Öz ýürek isleglerini feda etse, meni Allany razy etjek bolup. Öz ýürek isleglerini dep elese, meni Allany razy etjek bolup. Öz ýürek isleglerini kenara goýsa, meni Alla görä boljak bolup. Sen şo 24 sagatda biziň isleglerimiz bar. Şerigata ters ýüregiň islegleri bar. Ýatasyň gelýär namaza erteden turasyň gelenok. Sen şu wagta çenli boldumy ki sen namaza höwes edip turduň? Gyn höweren adam namaza höwes edip dursun. Şo nebsiň isleýän zat däl. Sen şu wagta çenli boldumy hamana bir höwes bilen sadaka berdiň. Gyn hemişe sen nebsiň bilen bir dergiriň bar. Sadaka berjek bolsaň bir zat etjek bolsaň. O şo meňzeş musulman dogan ma min abdin athara hawaýa ala hawahu diýipdir Allah Taala. Hiç bir bende ýok ki öz haheşatyny kenara goýsa, meni Allanyň haheşatyny näme terjih berdi. Hum näme etjek ýaly aqlaltu lehu humumehu. Men şonuň tamam gaýgylaryny azaltjak diýipdir. We jema'tu lehu daý'atehu. Onuň keşti ziraatyny, işini, ekerançylygyny, haýsy bir işi ikde bolsa şonda Allah tebarek we taala men şonda şolar diýdi, külen rejini artdyrjak, rownak berjek, öwe sürjek diýipdir. We başga näme etjek ýa Allah? We ja'alel gina kalbyny diýdi, baý etjek diýdi. Iki gözüniň arasynda baýlyk goýjak men diýdi. Gözüni dokatjak, ýüregini baý etjek diýdi. We şo bolam Hudaý tebarek we taala şol şeýle goýan ad, şeýle bolan adam näme bolýar? Allah taala dosty bolýar, edahy ugrun ýok. Bir gadamma basmaly, şony näme? Nebsiň üstüne basmaly. We Allah tebarek we taala şony Kuranda getiripdir. We amma men khafa maqama rabbihi her bir erkek zenany ki makama rabbihi öz Rabbiniň öňünde durmaklykdan gorksa, ertesi Hudaýa men jogap bermeli oşy. We nahan nefse anil hawa öz nefsini haheşaty nabejadan gaýtarsa, haheşaty nabeja bar, şondan gaýtarmaly. Haheşaty beja bar, iýesiň gelýär ajygan wagtyň halal iý, içesiň gelýär halal iç, ýatasyň gelýär halal ýat, öýlenesiň gelýär halal öýlen, baýasyň gelýär halal baý. Hawa. Gezesiň gelýär halal gez, gezesiň geýesiň gelýär halal geý, awdallanasyň gelýär halal awdallan. Her näme etseň halaldan et sen. Emma şol haheşaty nabejadan özüni göwräňi çekmeli. We amma men khafa maqama rabbi emma her bir erkek zenany ki khafa maqama rabbi öz Rabbiniň öňünde durmaklykdan gorksa we nahan nefse anil hawa öz nefsini haheşaty nabejadan alyp galsa halap şerigatdan özüne buýursa diýip aýtdygy. Aham näme etjek ýa Allah? Fe innel jennete hiýel me'wa bişek şonuň ýekeje barjak jaýy jennet. Bir gadam bas nefsiň üstüne, ikilenji gadamyň jennet. Şu ýak şu bilen ýaşamaklyk. Bir gün nä, iki gün nä, uzak ýaşaýyşda şu maksat bilen ýaşamaklyk, ehýanan günä etsek, yz ýany näme etmek gerek? Toba etmek gerek. Emma Hudaý tebarek we ýene yzyna kasam içýär. We izzeti we azameti we jelali we jelali men izzatyma kasam, azamatyma kasam, ullugyma kasam ki ma min abdin hiç bir bende ýok ki atara hawahu ala hawaýi diýe. Öz haheşatlaryny terjih berýär. Öz ýürek isleglerini terjih berýär. Öz halaýan zatlaryny terjih berýär. Näme? Men Allanyň diýär, dininiň mukabylynda. Men Allah bir zat diýipdir, oň ýüregi başga bir zat diýýär. Men Allah bir zat diýdim, o ptada heleýine tabyg bilans bet. Hemsaýa tabyg, ile tabyg, halka tabyg, ha, daş töweregine tabyg. Gara şu göz töwerekde Allah razy bolar ýa bolmar, oň gaýgysy ýok. Garaz näme etýär? Öz haheşatlarynyň yzynda. Ony näme etjek ýa Allah? Onda Allah tebarek we taala lap men şoň tamam gaýgylaryny köpelderin diýýär. We işini, ekrançylygyny, başdaki tejaret haýsy bir iş bolsa, ony külen harap ederin diýipdir. We şu suratynda garyplygy diýipdir, iki gözüniň arasyna goýaryn diýipdir. Ýüreginden külen kanat diýen zat Hudaý tarapyndan çykararyn diýip. We la ubali fi eýi awdiýetin halaka. Haýsy bir wadiýe gam-o, gumrahy-o dünýede heläk bolsa bolsun Allah mende gaýgym ýok. Wagty bir bendede şu gaýgy ýok ki men Allahny razy etmeli, Hudaý Tagalanyň-da gaýgysy ýok. Onşa ta diýen aýatyň yzyna gelýär. We amma men taga. Emma ol adamy ki togýan etse diýär. O zenany ki togýan etýär. Togýan, togýany bilýän sen aman ýaňky gürgen togýan etýär, garasuw togýan etýär. Derýa-da togýan etýär. Togýan edende garasuw ýa gürgen sen tokaýlar ýaryp gelýär. Onda sygyr bar, goýun bar, ekerançylyk bar, pamyk bar. O bilen işi ýok kimiň. Şu aňyrdan togýan etip gelýär. Sagynda bilenak, Soluna bilen öwnen näme görse alyp gelýär. Ynsan haçan togýan etýär? Ynsanda togýan etmez şo. Sagy bilen işi ýok, sol bilen işi ýok. Öwden gelen gapýar, yzdan gelen depýär. Aga öz halanyna görä ýaşaýar. Öz haheşatyna görä ýaşaýar. We amma men taga ala halalmy, harammy, Hudaý ejaza beripdir muňa, dogrumy ýa günämi, sogapmy, o zat bilen işi ýok onuň diýýär. We amma men taga, emma ol erkek zenany ki togýan etse, yzyna näme? We asaral haýatad dunýa, şu zendigi dünýäni intihap etse diýýär. Ony näme etjek ýa Allah? Fe innel jahime hiýel me'wa. Bişek şonuň barjak jaýy jähennem diýipdir. Onam şu taýdan ýani men bu mowzudan çykdym. Bu jähennemiň gürrüňdi. Ştada babu ma ja fi sifati kar jähennem. Şu zatlar bar öwde. Sahabalar şu zatlardan gorkupdyrlar. Gül dersin Sünen Tirmizide şondan diý. Ki, Utbe ibn Gazwan radiyallahu anhu rawi riwayet etýär ki, Utbe ibn Gazwan radiyallahu anhu ala menberina hada menberil Basra. Menber Basrada diýä, Hazreti Ömer radiyallahu anhu wagtynda şu tanyň walisymişdik şo. Şonda diýä Pygamber Huda aleyhisselamdan niýe bir kep aýtdy diýä. Näme aýtdy? Ki inne sahratil azime bir ulakan daş Letulka min şefiri jehennem, Jehennemiň kenaryndan şeýle jehennemiň içine oklanýar diýip. Ulakan daş nagadyr ulakan muny Allah bilýär. Fetehwi fiha seb'ine amen. 70 ýyllap şu daş etek gelýär diýip hesap et. Bir 30 metr menmäň depesinden bir daş oklaňda 5 saniýe ýere düşýär. Emma ýok bu ulakan sahrany oklapdyr jehennemiň etegine 70 ýyllap etek gelýär, etek gelýär, etek gelýär, ta ki şoň etegine ýetenak. Şonda Hazreti Ömer razyýallahu anh näme diýýär ki, Eksiru zikran nar, siz jähennemiň oduny, jähennemiň oduny köpden köp ýatlaň. O näme diýip, fe inne harraha şedidun, onuň gyzgyny beter gaty, we enne karaha ba'idun, we şonuň çüňňürligi beter bir çüňňür, we enne makamiha hadidun, onuň manahyň çekişleri diýipdir, demirden diýipdir, belki agaçdan ýa başga bir zatdan nädip. Hudaý Tagala-da şol jähennemiň odundan bizi gorkuzypdyr. Fellezine keferu kuttiat lehum siyabun min nar. Kafir bolan adamlardan çürim, zenanlardan çürim, kuttiat lehum siyabun min nar. Otdan köýnek biçiljek diýip. Bir weli eliňe ot zat degipdir bilýäňmi? Iki wagty ýadyma düşýär şu oda girmeli da sen bilýäňmi? Bir eliň ýanyp durmady, aýaň ýanyp durmady, aýaň aşagy ýanyp durmady. Bilýäň gapdalyňa bir hewaý diýmek dä, ýok şu şu lawurdap duran oda girmeli jähennem diýerler şu. Kuttiat lehum siyabun min nar. Otdan köýnek geýdirjek. Hesap et sen. Balagda otdan, köýnekde otdan. O hem näme? Yusabbu min fawqi ruusihimul hamim. Depelerinden ne? Gyzgyn suw guýuljak diýýär. Gaýnap duran, gaýnap duran suw. Emmandäki duran otdan köýnek külli beden ýanyp dur. Şo bola bola ýene depesinden näme? Depesinden yusabbu min fawqi ruusihimul hamim. Depesinden gyzgyn suw guýuljak. Şu gadar gyzgyn suw. Yusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Garnyň içinde her bir zat bolsun, tamam akjak, erijek, çykjak. Hamlar zatlar küllen akjak, erijek. Ve lehum mekami'u min hadid. Şo zada şol ähli jähennem üçin çekişler boljak diýer demirden. Kullama aradu en yahruju minha her wagty ki ähli jähennem jähennemden çykjak bolanlaryna uidu fiha yzyna öwrülýärler diýär. Gaýtaryp alyp diýerler diýär. Çykaran hakka diýär. O kenardagyna kenardagyna hewa biçdim hewa ýanynda diýip adam çykjak da. Ha kenardan baranlarına uidu fiha ýamaşdan yzyna gaýtarylýarlar diýär. Goýuljak şeýle şeýle size bu taýdan ebet çykmak ýok diýip. Oňşa taýda musulman doganlaryň Ine bagan, ol adamlar iki dine görä ýaşamaýar bila nisbet, şolar şu dünýede bir otda ýani. Asaýyş ýok zindigilerinde, aramyş ýok zindigilerinde. Aramyş hakyky eger zindigide gerek bolsa, kamyl din bilen bolýar. Bir adam din diýip beren bolsa, ýene aramyşy kamyl bolmasa, şoň din, biziň dinimizde kemçilik ýok, şoň dindaryýetinde kemçilik bar. O dindaryýetimiz eger artjak bolsa, iki zat etmeli, awal-ahyra Hudaý Tagalaň önünde doga etmeli. We ikilenjiden-de şi ähli iman, ähli emel bilen bolmaly. Ähli iman, ähli emel bilen bolmaly. O gün biri soraýardy menden, şu Hudaý seni nädip imtihan etýär şi diýe. Men imtihan etýär, dogruçylar bilen ýalançylary belli etmeden üçin. İmtihan şundan üçin, kim çyny bilen. Hudaý bilip dur ki, näme diýip şo çynçylary ýüze çykarmaly Hudaý Taala. Ne? Näme ýüze çykarmaly? Ýüze çykarmasy şundan çürim. Allah Taala we kunu ma'as sadikin. Dogruçyl bilen boluň diýipdir diýen takajak bolsaňyz. Oň şu imtihanly belli etýär kimiň dogruçylygyny. Sen ýalançylara girip allanama. Düşündirip bilýärmi aýdýan kebimi? Sure Elif Lamyň başynda gelýär-de, Ahasiben nas aý adamlar güman etýär ki, aý ýutreku öz hallaryna goýsullar. Aý ýekulu amina biz iman getirdik. We hum la ýuftanun. Imtihan edilmesinler. Allah munyňyz bolmar diýipdir. Imtihan etjek diýýär. Nämeden üçin imtihan? Ve lekad fetennellezine min kablihim gatdan olardan owal keçeleri imtihan etdik. Fele ya'lemennallahu sadaku ta Allah ýüze çykarsyn sadaku sadyklar diýe. Dogruçylar ýüze çykarmadan çyryp. Ve le ya'lemennel kâzibin ýalançylary. O dogruçylar ýüze çykanda näme bolýar? Allah tebarek ve taala biz şu wagt bar ahim indi özümize özümiz Öz hanabadam öz hanabadamyz. Şu wagt Kümüşdepäň milleti gül Türkmenistana diýseň kemez kem. Biz adamlaryň hedaýatyny gorýas dämi? Biz eger bir gap bolýan bolsak Hudaý müň gap bolýar şuny. Biz eger adamlaryň hedaýatyny gowurýan bolsak, biz bir gowurýan bolsak, Hudaý müň gowurýar şony. Ýöne Allah tebarek we taala seň kamyl hedaýatyňy dogry hedaýat bolanyňy gowurýar-da. Sen dogry şoň dinine geleniňi gowurýar. Onda sen dogry dine geljegiň, näce sen tapmaly şony? Şo Hudaý Teala we kunu ma'as sadikin. Dogruçylar bilen boluň diýen şey. Imtihan bolmasa, dogruçy bilen ýalan saýlananak. Imtihanatda belli bolýar, kynçylykda belli bolýar. Kim malyndan, kim janyndan, kim mugyýetinden, kim abraýyndan, kim şahsyýetinden şu zatlardan geçýär din diýip. Oň geçende näme bolýar? Hä, şol adamlar dogrusy Allah Teala näme diýipdir? Şola bilen boluň diýipdir, ýa? Şola bilen bol diýip. Oň şu taýda näme bolýar? Şola bilen bolmaklyk sen diýanatyň kamyl etýär. Ýogsa marahym ol ýaňky Molana Jelaletdin Rumi rahmetullahi aleýhiň şeýrinde bir däne bir beýt şeýr bar ki, sen çyn hudaýlykly adamlar bilen oturyşmaklyk az sat sal ibadete biriýadan gowy diýipdir o. Mufti Şefi rahmetullahi aleýh, Mufti Tagyň dädesi, Eşşefeli Tanewi rahmetullahi aleýhiň marahym sofsy bi. Ohm Eşşefeli Tanewi rahmetullahi aleýh bir şahsyýet eken, müňden eýräk kitap ýazgylar. Müň ýani müň jiltde ha, müňden eýräk mowzuk kitap ýazgyly. Ýöne şu şu Mesnewi Mänewi keştady bar. Şuňa 42 jilt ýazypdyr. Zahadanda men gördüm, şeýdeňde eliň ýetenak. O lokan 42 jilt ol akyldan halys zat oň ýazan zatlar. Bir şu keramat diýerler şu zatlar akyldan halys zatlar. Olam Mufti Şebi rahmetullahi şoň hakisi muridleriniň biri. Om Eşref Ali Tanibi rahmetullahi diýipdir ki Molana şi Molana Jelaletdin Rumiň diýipdir. Şi şeýerlerinde bunda egrak bar, ziýaderewi bar, ifrat bar diýipdir. Nirde diýipdir onda şi bir Hudaý diýip beren adamla bilen, çyn Hudaý diýip beren adam bolsun ýani. Çyn Hudaý diýip beren adamla bilen bir lähze oturmaklyk 100 ýyl ibadete biziýadan artykmaç diýip aýtýar. Şu bir lähze oturyşmaklyk näme şu 100 ýyl ibadete biziýadan näce göň bolmaly? Eşref Tani rahmetullahi näme diýdi? O 100 ýyl diýipdir, men 1000 ýyl diýen diýipdir o da aýtdy. Molana diýipdir, biz ol 100 ýyl kelläme salyp bilmeýän diýip. 1000 ýyl näce ýol salmaly diýipdir meni. 1000 ýyldan näme diýip etýän. Onda diýipdir, şol çyn hudaýlykly adam bilen oturan adam, o sen çyn we çyn diýanat diýip sen çyn hudaýlyklaryny tapmasaň bara, şo sen bedgata mübtela etýär, küfre mübtela etýär, şirke mübtela etýär şo seni. Şuň bir ýerden gurtdy zenana. Oglanlara deň gurtdy ştada indi boýdaşy. Şeýle salam aleýkum. Näme? Onda ştada bir ahun diýip aýtýar diýä. Ki bir zenana bir ahundan sorapdyr. Men çagam aýryldy 2 ýyl. 2 ýyl boldy aýrylanyna. Şonda çagyrsam bolýarmy kömek almadan üçin? Çagyra diýip aýtýar diýip. Evet, şu diýanatda sen çyn diýanatly adamlar bilen oturyşmaklyk we-de, ünälekem şu zamana ahun, Täjine döneýin, pygamber sakgalyna meňzeşipdir, bilýäňmi? Iki kepete Hudaý şeý diýip aýtýar, emma ýene özi dogruça sen şirke garşy çagyrypdyr. Dogruça sen küfre garşy çagyrypdyr. Şo taýdan diýdi, sen sen o ýüz ýyla geň galýaň, müň ýyldan naguşy diýdi. O nädip? Çon ol çyn hudaýlykly adamlar tap bolsa, o sen lagal günäkärligiň saňa belli etýär. O sen göwnüň görjek bolsa hak aýtman duran aga. Şeýem aýtýan adama. Saňa dost dogrusyny aýtýar, sen lagyl günäkärligiň bilýärdiň. Ha. Şu taýdan şoň ähmiýeti beter musulman dogan gön. Sen çyn diýanatda gelmeden çürim, iki zat beter möhüm. Bir, doga etmeli. Ikilenjiden-de, çyn şu ähli emel bilen bolmaklyk. Yani çyn men bolaýyn, çe siz boluň, her kim bolsun, Hudaý Taala aýdanyna gulak as. Ve kunu ma'as sadikin. Dogruçyl bilen bol diýipdir Hudaý Taala. Dogruçy kim? Allah Taala imanyny göze, amalyny göze. Kitap bilen jur gelýärmi? Gelýär. Gelmeýärmi? Ehtiram, sylag, hormat jaýyna halk bilen dawam ýok. Emma şu meň muhtadam däl ýöne. Şu maňa başlyk bolup başarmaýar. Çe men bolaýyn, çe siz boluň. Allah tebarek we taala towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.